Gepleyer Adatlyk radiosu. Hepdeniň jem programmamyzy dinleýärsiňiz. Hormatly dinleýijiler, şu hepde Prezident Berdimuhammedowyň taryhy diýen ýyl jemläp geçiren hökümet maslahaty barada çap edilen makala Adatlygyň web-saýtyna köp okulan we köp tesvir ýazylan makalalaryň biri boldy. Türkmen Medeniýetining habar bermegine görä Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 2015-nji ýylda 60-dan gowrak mejlis geçirip türkmen halkynyň ýaşaýyş durmuş derejesini peşeltmeli üçin zerur çärelerini görenligini aýdýar. Ýa-da döwürde dünýä ykdysadyna çözüm ýagdaýlar bolup geçýär. Dünýä ykdysadynyň ösüşdeki pes derejede saklanyp galýar. Maliýe bazarlyny durnukly barha artýar. Türkmen lideriniň pikirine görä ykdysadyýetdäki maýa goýumlarynyň azalmagy, ösüp barýan ýurtlaryň milli pullarynyň hümmetiniň peselmegi aýratyn hem ösüp barýan ýurtlaryň ykdysadyýetine kynçylyk töredýär. Emma Prezident Berdimuhammedow bolýan özgörüşlikleri nazarda tutmak bilen Türkmenistany halkyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň pese düşmeligi üçin zerur bolan çäreleriň görülenligi barada öň hymaýdan pikirlerini gaýtalady. Ýönül halkyň durmuş derejesini peseltmän saklan çäreler diýeni bardy. Şeýledi Türkmenistanyň newtin we gazyň wakatynyň aşak gaçmagy, orsiýetiň gaz töleglerini töläp bilmeligi we beýleki ýagdaýlar bilen bagly çeken we çekjek diýeni, ol diýanyň öwünün bolmagy üçin edilen anyk işler, görülen tygyşytlyk çäreler bardy gurrun etmän geçiren mejlisleriniň sanyna ýönendi. Men şeýle Minister Kabinetiniň 49 mejlisini, döwlet topluluk geňeşiniň 13 mejlisini, şeýlem döwlet derejesinde dürlem maslahatlarynın 38'sini geçirdik. Şeýle Türkmenistanyň hökümet wekiliýetiniň daşary ýurtlary 17 saparynyň amala aşyrylanlygyny, daşary ýurtlardan bolsa Türkmenistany 22 sany hökümet delegasiýasynyň gelenligini, köp duşuklaryň geçirilenligini ýetdi. Türkmen lideriniň tasdiklamagyna görä geçirilen maslahatlarda we duşuklarda çyşyrymly syýasy, ykdysady we durmuş meselelerine seredilipdir. Emma prezident ol maslahatlarda kabul edilen kararlar we çykarylan çözgütler öz oňy netijelerini berdi-de halka Sapar Murat Niýazow döwründen bäri berilýän ýeňilliklerin saklanyp galmagynyň başga delil getirmedi. İlatymyz üçin ähli durmuş ýeňilliklerini saklap galdyk diýmek bilen ol halkyň teýigi gazdan, elektrik energiýasynyň mut peýdalanýanyny bellädi. Prezident Berdimuhammedow halkyň ýaşaýyş derejesini peseltmän sakladyk diýmegine garamazdan täze ýylyň öňsýrasyna manat bilen bagly meseleler, aýlyklaryň nagd pula öwrülmegine kynçylyklar barada habarlar çykdy. Şonuň bilen bir wagtda täze ýyl sewdasynyň öňki ýyllardakydan pessigi, satyjylaryň aljy kemligininden nägile duwarada hem habarlar gelip goşdy. Kärdeşim Tehranyň bu barada yerli habarçy Sultan Asylow bilen geçiren söhbetdeşliginden bir bölegi bilelikde dinläliň. Sultan aýdy, adatça täze ýyl bayramçylygynyň öňýände Aşgabatyň bazarlarynda toý taçaklaryny bedemek üçin uly sowdanyň bolýanyny habar berilýärdi. Edil şu ýyl täze ýyl bayramçylygynyň öňýände bazarda sowda nähili, haritlaryň narhlary nähili? Şähräsi bazarlardaky sowda barada aýdanymda Nasmen öýüm Gülistan sowda merkezi ortary diýilen bazarda ondan soň 30-njy Kiçetratçydaky bazarda 30-njy mikroraýonyň bazarynda ondan soň Ozalky Lälebar häzirki Altynay diýen bazarda şu bazarlarda men özüm bolup gördüm mena şu düýünde şu günde aýlanyp doğrudan hem alyjy az adam ýok diýen ýaly şol her ýerde bir alyjy görnýär bazarlarda ken adam ýok. Sultan aýdy, täze ýyl bayramçylygynyň öňýände edil şu ýyl bazarlarda o diýen alyjynyň bolmadygynyň sebäbi näme? Bu barada sizde maglumat barmy? Şähramynyň türlü sebäpleri barda barada her türlü maglumatlar, her türlü gurrunlar bolýar. İlk bilen şu adamlaryň elinde naqd pulun azlygy barada aýdylýar. Şunuň sebäp bolýandygy, şonuň üçin hem islan adam islam bazaryna çykyp gerek harydyny gerekçe alyp bilmeýändigi bilen düşündirilýär. Ana mysal üçin esasen pensiýalary juda az meçherde şu pensiýalary bazarlarda asla görüp bolanok diýsen bolýar. 200 manat, 300 manat aýlyk alýan pensionerler, ony hem aýyň başynda öz gerek-geregine där dermanna sowýarlar. Olarda bir bayramçylyk keýpem bolanok, bayramçylyga taýýarlyk görmek niýetem ýok diýenler, olar şol bir gatyr zerur zatlaryna ýetirinse razy bolýarlar, şeýle pensiýalaryň möçleri az. Onuň näşe ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, şu ýyl dekabr aýynyň aýlygyny bayramçylykdan öň idara kerhanalar hem şu bankomatlardaky kartlaryna geçirende barada aýdyldy. Bankomatlarda bolsa uly nowatlar bolup şol
uzaklygynyň içinde şol özüniň aýlygyny bankomatlardan alyp bilmän kösenýän nowata durup wagtyny öldürýän adamlaram kän boldy şonuň bilen baglanyşdyrýarlar şu bankomatlarda nakt puluň ýoklugy şu sebäple men adamlar ýerinde nakt puluň ağırlygy aýdyrylýar. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim Tehranyň yerli habarçy Sultan Asylow bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izarlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içine we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izarlap bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtaýarys. Azatlyk radiosynyň kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Gepler Azatlyk radio. Hepdeniň jem programmamyzyň liýarsyňyz. Hormatly dinleyijiler, şu hepde Azatlygyň täze dawaralary, hususan täze arçasy, büdjet işgärleriniň we mektep okuwçylarynyň bu aýramçylyk çärelerine mejburi gatnaşdyrylyşy baradaky video reportażyny kän tomosha edildi. Bu video reportajdan hem bir bölegi kärdeşim Merdan Sarifdan dinläliň. Aşgabatda täzil bayramy bilen bagly gurulan basarçanyň ysıklary resmi suratda ýakylyp, ýurdun ýolbaşçylarynyň gatnaşmagynda resmi derejede geçiriljek täzil dawarasyna taýýarlyk işleri görülip başlandy. Bu günler paýtagtyň merkezinden 6-7 kilometr uzaklykdaky Älim Medeni Dinç alys merkezinde diklen ýolkanyň töwereginde bu ýere mejbur getirilen ýokary okuwçylarynyň studentlerini, mektep okuwçylaryny, şol sanda kiçi ýaşly mektep okuwçylaryny da görse bolýar. Bu ýere ýürüýte sana boýunça getirilen talipler, çağılar, şol sanda akly bas giydirilen çağılaryň toporlary her gün öýlen saat 3-5 aralygynda resmi dawaranyň taýynlygyna ýolbaşçylyk edýän rejissörüň görkezmesi astynda resmi arça dawarasynda okujak goşgularyny, tansylaryny ýerginsiz gaýtalaýarlar. Taýýarlyk işlerine gatnaşanlaryň ýürüýti bellenen awtobuslary bilen getirilip äkidilýändigi aýdylýan hem bolsa, eýýam gün ýaşandan soňra garaňkyda awtobusa garaşyp duran 2-nji, 3-nji klas okuwçylaryny hem görse bolýar. Gepler Azatlyk radio. Hepdeniň jem programmamyzyň liýarsyňyz. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň ýyşylygyň anyk derejesi, onuň näme derejede ösýäni ýa-da ýyny tesýäni barada anamdar maglumatlar çap edilmeýär. Şonuň bilen bir wagtda Türkmenistanyň işe girmek üçin para talap edilýäni, ol paranyň möçberiniň ullugy barada maglumatlar bar. Ikinji tarapdan hökümet maslahatlaryny boş duran iş ýerlerini işgär almak meselesinde gowuşgunsuzluklara ýol berilýäni tanqid edilip, degerli tawsyryklar berilip durulýar. Ýöne işe ýerleşmek meselesi hatda diplomlular üçin hem kıyın ýaly bolup görünýär. Bu arada kärdeşim Gödeliň Bayramaly Gülnaz bilen geçiren söhbetdeşliginden bir bölegi bilelikde kulak asalyň. Türkmenistanda diplomly ýaşlaryň işe ýerleşmekde kynçylyk çekýänligi barada bize gowuşýan maglumatlar daýdylýar. Biz bilen söhbetdeş bolýan ýaşlar gurrun berýärler. Siziň bu urdaky nähili tejribeleriňiz bar? Şu barada gurrun berýärsiňiz. Para versen ba, şol öz aýdan bahasyny bersen onda bar. Okap işe ýerleşip bilmeýän diplomlar elbetde şu olimpistler bolsa, onda onu edaralar özleri çağırıp az para alıp yerleştirýärler, ol yerleştirýärler. Onsoň eýleki okap berenler bolsa onda olardan pul talap köp edilýär. Şol esasynda işe yerleşýärler. Ýani şol lisede okan ýaşlaryň alýan, elin alýan diplomlaryny işe girmek isleyenler şu işe sorap baranlarında yankı şol diplomunu görüp ol diplom bir pasam eden oklar şu işe kabul etmek bolanok bize de şonyala idine goýberýärler. Garaz şol liseýiň dokumentini işe girip bolanok. Siziň ýaşaýan ýeriňizde ilatyň durmuş derejesi nähili şertlerde ýaşaýan adamlar? İllerinde diplom ýok bolsa onda olar şol daýhanlar bolýar köpsi. Bolmasa şol gurruşukda işläp gören işgärler bolýar, jaýlar gurup. Diplomsuzlar okuwa girip bilmedikler ýaşlar köp bolýar. Olar bolsa şol işsiz galyp
Başgala ýagdaýyna seretmek kyn bolýar. İşsizler köp mukadiyen işsizden. Halkyň ýaşaýyş durmuş derejesi ne telewizionyada tomaşa edýär solen şol suwlar owalara krantlyk etdirilýär ýa-da şäherlen deň derejede diýip şoň ýalyp berýärler. Ýöne ol biziň owalarymyzda edil oňýalak deň derejede zat ýok. Talawlaýyk ýerine ýetirilenok. Telewizionyada gowy ýaşaýyş ýerleri görkezýärler, emma şol biziň owa ýaşaýyşymyz bilen oğlu owa ýaşaýyş diň däl. Ýani köçelere seredilmeýär, mektepler, sadyklar, çağalar, waglary köni näçe wagtdan durun şu çağalar, waglary Soýuz döwründen galan şu çağalar, waglary mektepler garaz olanga işleri gowy däl. Ýöne bir şeýle oňordym meýetýärler-de oňorlanok, oňorlan zat ýok. Owalarda ösüş ýok. Hormatly dinleýijiler, işe ýerleşmeň kynçylyklary barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Ikinji tarapdan Türkmenistan daýhanlar, ýer bilen iş salşan adamlar hem 2005-nji ýylyň ýeňil bolmandygyny aýdýarlar. Daýhanlar üçin kynçylyk döredýän esas zatlaryň biri hem suw ýetmezçiligi bolup durýar. Ýogsa häkimetler daýhanlar üçin ähli şertleriň döredilýändigini aýdyp durýarlar. Kärdeşim Sährabi mesele barada hozunma etrawynyň öz adynyň efirde aýdylmalygyny soran Kärenetsen bilen söhbetdeş boldy. Bu söhbetden hem bir bölegi bilerek dinläliň. Lewap vilayatynyň Hojamad etrawynaky käbir daýhan birleşiklerde daýhanlar suw ýetmezçiliginiň ýiti duýulýandygyny aýdýarlar. Şu babatda siziň owalaryňyzda ýagdaý nähile? Bizim potratlarımızda suw ýetmezçiligi bar. Bizim potratymyzda ekenden ýygynçak bir gezegem ýakyp bilmeýän döwürlerimiz bar. Potratlaryň gyrasynda skawajnalar gurap, pompalar bilen potratlarymyzy ýakýas. Oňadam benzin goýmaly. Ýa-ni alan girdejiň bilen şol benzin goýup pompa alyp pompaňa bir ýola ýetýär. Ol uzun zatda potrat diýen zat gektar bolýar. Näçe hektar, 1 hektar, 2 hektar şonu ýakynçaga hem döwülmek mümkin. Döwül alan girdejimizi çykaran çyktajymyz deňine bolup gitýär. Siz girdeji almaýan bolsaňyz onu daýhan nämäniň höwesine zähmet çekýär? Büyül bolmasa indiki ýyl bolar, indiki ýyl bolmasa soňky ýyl bolar diýip. Potratymyz bolsun diýip işleýär. Suw ýetmezçiligi tutuş ýylyň dowamyna duýulýarmy ýa-da diňe käbir aýlardamy? Sonra bizi kış suw ýakandadam bizde suw ýok. Yanlarda bir arykda joşuk gelenine boldy, onda da bizlerin potratymyz sürülip ýetişen bolsa ýakyp bilýän. Sürülip tekillenmedik bolsa ýakyp bilemiz. Okda soň biz gulagymyzy ýapyp goýýar. Aprelde ýakdyk kış suwuny. Ondan soň taplak gitdi. Tehnika ýok kolhozumyzda. Şeýle bolanda suwarylmadyk, taplanmadyk ýere nähil ekin ekýäňiz? Onu suwa ýakmasak ekmeýär, soň aprele çen garaş. Haçan arygymyzdan suw dolup gelinçe garaşýar soň. Arygňyzda suw haçan gelýär? Meleklerimiz äwne 5 ýyldan beri ýak görümdi. Mene potrady kış suwuny bir gezek ýakýas. Onu arykdan gelýär. Soň ýaz boldyk saý ýakmaýar, soň pompa bilen. Potratlar ýakany kanalyň urundan gelýän, uluk kanalyň urundan gelýän potratlar olar az gowja ýakany, ýa-ni biz kanaldan şahalap aňyra gitýän potratlar olar bizler ýakmaýar hiç ýyle. Şeýle ýagdaýda ýetişdiren hasylyňyzdan mysal üçin 1 hektardan näçerek hasyl alyp bilýäňiz? Ene biz potratymyzy ýakyp, suwa ýakyp tawsyryp hasyl alanmyzda 22-24 sentner alýar. Ýöne çykan çyktajymyzda hasaplamyzyk 24 sentner, 22 sentner berýär. Ökde dolup abilemiz potratlamyzy. Hormatly dinleýijiler, Hozanmaly Kärenetsi bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunuň bilen hepdäniň jeminiň 1-nji böleginiň soňuna geldik. Onuň dowamyny dünýä türkmenleri gepleşigimiz bar. Men nowaty Türkiýede kawarçymyz döwlet baýhany berip şu ýerde siz bilen hoşlaşýaryn azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleýijiler.